Yemen'ne 3 ýyl urşun içinde işlänim üçin bu goşgyny ýazmaga mejbur boldum. 2015-2018 ýyllar. Afterdan. Bilmedim bu ne ahwal, bu ne boluş. 21. satır. Fenne uruş. Nirede tarihin sapak dersleri, il çekya uruştan ediyet dertleri. Emma gör, yine de uruştur diýalar. İlaty gorkudyp ördür diýalar. Beýinsap wagşylar nirden döreýär? Kalplarda ýigrenç var. Barha küreýär. Nice ilat galya öýtüde uzarsız. Zar bolup çörege jana dödýärler. Niceme insanyň kesilýär ömrü. İnsaniýet ösüşiniň mewjalýan döwri. Bu boluşa ýürek çydap bilermi? Görmedikler asla muny duýarmy? Zarmyz var, zormyz ýok diýleni. Qara qara, agada ak diýmeli. Dawany saz bilen çöden pederler, paýhasa dolmany wesit edenler. Hoş niyet arzuwlar dolsa kalplara, pehim paýhas alyp gider alplara. Belentden qaralsa zemin ýüzüne, belki de bolmazdy dawa zendele. Bilmedim, bu ne ahwal, bu ne boluş. 21. satır. Fenne uruş.